Türkmenistan okuwçylar üçin nähili kynçylyklar bar? Türkiýanyň okuw sistemasy bilen Türkmenistanyň okuw sistemasyna käwir ütköşüklükler bar. Meselem, baha bermek tarapdan. Türkiýede alan bahalaňyz 0 we 100 aralykda, ýagny 100lik sistemada berilýär. Türkmenistanda bahalaryňyz 2, 3, 4, 5 diýip 5lik sistema görä baha berilýär. Ýagny Türkmenistanda bir okuwçy irden turupdyr, eňeşigini geyipdir, mektebe gelipdir, sapaw dinläpdir. Ýöne hiç zat işläp bilmese, şol okuwça 2lik baha berilýär. Türkiýede eger siz hiç zat işläp bilmeseňiz 0 bal alyp bilersiňiz. Synagyň görnüşi tarapdan Türkiýede geçirilýän synaglaryň köpüsi test görnüşinde geçirilýär. Türkmenistanda geçirilýän synaglaryň köpüsi ýazyw barlygy işi ýa-da dillen geçirilýär. Test synagyna türlü kynçylyklar bolup biler. Meselem, dogry işlän misalyňyz iň soňunda ýalňyşsaňyz test synagy üçin ýalňyş kabul edilýär we wagt barada meselem ýazyw barlygy işi geçirilende 4 soraw soralýan bolsa, her sorawa 10 minut ýaly wagt berilýär ve giňişlen çözüp bilýäňiz. Test synagyna bir soraw üçin 1 minut 2 minut ýalyk wagt berilýär we esasy şol wagtyň içinde dogry çözüp ýetişmeli bolýar. Matematika temalaryň geçilişi barada. Türkiýede matematika temalary ýygy derlikde geçilýär. Ýagny bir tema geçilen wagty esasy şo tema değişli näil görnüşde sorawlar bar, şoň üstünde köp durilýar. Türkmenistanda matematika temalar geçilen wagty esasy temalar bar, ondan öň şoňa taýýarlyk temalar bar we geçilen tema nirelerde ulanlyp bilýär, şoň üstünde has köp durilýar. Meselem, önüm temasy barada aýdamda Türkiýede türew diýip geçilýär we köp sanly soraw soralýar. Ütköş görnüşde sorawlar çözülýär. Türkmenistanda önüm temasy geçilen wagty sorawlaryň görnüşiniň üstünde kän durulmaýar, esasy önüm nirelerde ulanylýar. Grafikanyň artyşy, azalyşy, tizligiň artyşy, azalyşy ine şular ýaly ýerlerde önümüň ulanylşy barada temalar geçilýär. Geometriýa barada aýtsam, Türkiýede geometriýa esasy çyzgylaryň üstünde geçilýär. Meselem, bir çyzgynyň tarapyny tapmak, şolar ýalyk bu formula ulanylýar we tarapyny tapmak barada soraw soralýar. Türkmenistanda geometriýa sorawlar ýazyw görnüşde berilýär we tekizlikde, giňişlikde ýerleşişine görä biz özümüz çyzmaly bolýarys.